Gepler Adatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günlük programmamyzy dinleýärsiňiz. Orsiýetiň Siriýada howa darbalary ilkinji gezek guriýer hüjümleri bilen utgaşdy. Habarlardan ma'lum bolşuna görä, öten akşam Orsiýet Hama hemde Idlib vilayetleriniň nakyn nişanalara zar wurdy. Bu darbalardan soň hökümetçi milisiýanyň pitneçi pozisiýalaryna guriýerden hüjüm edenini gaýdylýar. Temany kärdeşim Sehra Gulamnewi dowam etdirýär. Rusiýanyň Goranmak ministri Sergey Shoygu Orsiýetiň Kaspiýa deňdinäki uruş gemleriniň Siriýadaky Islam döwleti atly toparyna garşy ganatly raketa hüjümlerini amala aşyryp başlandygyny aýtdy. Shoygu bu barada 7 oktýabrda Moskwada telewiziýada görkezdilen çykyşyna belledi. Ol Kaspiýa deňdinäki 4 gemiden 26 raketanyň uçurlandygyny we Siriýanyň gün watarynda nişana alynan ýere ýetmek üçin 1500 kilometr çemeti aralygy geçendigini aýtdy. Şeýle-de Shoygu raketalaryň nişana alynan ýere baryp düşendigini sözüniň üstüne goşdy. Şol bir wagtyň özünde Orsiýetiň öten akşam günwatar Siriýa uran howa darbalarynyň ýydy Siriýanyň hökümet güýçleriniň godalançylaryň pozisiýalarynyň adyndan 4-üsine garşy guriýer hüjümleri bilen utgaşdy. Siriýanyň Britaniýadaky Adam hukuklary obserwatoriýasy 7 oktýabrda Rus uçarlarynyň Siriýanyň 2 vilayatyna intensiv howa darbalaryny urandygyny aýtdy. Howa darbalarynda merkeze Hama vilayatynda 4 ýer, Demirada günwatar Idlib vilayatynda bolsa 3 ýer nişana alyndy. Bombalaýyş Siriýanyň hökümetçi milisiýasynyň godalançylaryň pozisiýalaryna garşy guriýer hüjümleri bilen utgaşdy. Siriýanyň Britaniýadaky Adam hukuklary obserwatoriýasy bu hüjümleriň adatdakysyndan hat intensiv bolandygyny, emma adam itkileriniň bolup bolmandygy barada häzirlikçe takyk maglumatyň ýokdugyny habar berýär. Gürüň edilýän synçy toparyň ýolbaşçysy Rami Abdelrahmanyň aýtmagyna görä, ilkinji gezek howa darbalary rejim güýçleriniň we godalançylaryň arasyndaky guriýer söwüşleri bilen bir wagtda geçirildi. Siriýadaky godalançylar Türkiýe we Günwataryň bir näçe ýurda Rusiýany diňe Islam döwleti atly ýaragly toparyň söwüşçilerini dälle oppozisiýon güýçleri şol sanda aram we islamçy godalançylary howadan nişana alýanlykda aýplaýarlar. 6 oktýabrda Rusiýanyň häkimetleri Moskwanyň Siriýada guriýer goşunyny ýerleşdirmejekdigini we prezident Başar al-Asadyň tarapynda söwüşmek üçin meýletinçileri hakyny tutmaýandygyny tekrarladylar. Rusiýa Siriýa gitmek üçin meýletinçileriň hiç birini çağırmaýar we hiç kimi hakyny tutmaýar diýip Rusiýanyň Daşary işleri ministrliginiň medeniýet wekili Mariya Zakharova hepdelik briefinginde aýtdy. Rusiýa özüniň Islam döwleti atly ýaragly toparyň söwüşçilerini we beýleki ekstremistleri nişana alýandygyny aýdyp 30 sentýabrda Siriýada howa hüjümlerine başlady. Bu 1991-nji ýylda öňkü Sowet Soýuzy dargaly bäri Moskwanyň ýurduň daşynda amal aşyrýan iň uly harby hüjümlerdir. Birleşen Ştatlar we onuň Islam döwleti atly toparyny nişana alýan koalisiýasynyň ýaranlary Rusiýanyň eden howa hüjümleriniň aglabasynda Siriýanyň hökümetine garşy aram opponentleriň nişana alynandygyny aýtdylar. Şeýle-de olar Rusiýanyň bu hüjümleri amala aşyrmak arkaly Asady goldamagy maksat edinýändigine ynanýarlar. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim Sehrany dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketek radiony, Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepler Adatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günlük programmamyzy dinleýärsiňiz. Türkiýe Orsiýet bilen öz howa giňişliginiň bozulmagynyň gaýtalanmazlygy barada gürleşmek teklip edýär. Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davudogly Siriýa konfliktiniň Moskwa bilen Ankaranyň şol sanyny Orsiýet bilen NATO'nyň arasynyň bozulmagyna sebäp bolmagyny islemeýändigini aýdýar. Temany Germaniýada kärdeşimiz Aral Perguş dowam etdirýär. Gelecekte yurdun hava giňişliginiň bozulmagynyň öňüne almak maksady bilen Türkiýe Orsiýetiň harby resmiýetleri bilen duşuşmagy teklip etdi.
Türkiýanyň Daşary işler ministrliginiň sözçüsi Tanju Bilgiçiň 7 oktýabrda bildirmegine görä, Türkiýe duşuşmagy Türk hawa geňeşligine ruhsatsız giýirilmeginiň sebäplerini düşündirmekleri üçin Orsiýetyň harby resmiýetlerine mümkinçilik bermek maksady bilen teklip edipdir. Şeýle hem bu işin gaýtalanmalygy üçin näme çäreleriň gödömünde tutulandygy aýdynlaşdyrylmaly. Bilgi septäriň soňunda Ors uçurlarynyň Türk hawa serhedini iki gezek bozanlygy barada gürleşmek üçin 6 oktýabrda Orsiýetyň Türkiýedäki elçisi Andrey Karlowyň 3-nji gezek çağırlandygyny aýtdy. Bilgiç Ors mediasynyň Türkiýe Siriýadaky işleri Moskwa bilen koordinerlemek üçin iş toporyny döretmegi teklip etdi diýen habaryny reddetdi. Türkiýanyň premier ministeri Ahmet Davudoglu 7 oktýabrda telewideniyeden çykyşynda Siriýa konfliktiniň Orsiýet bilen NATO'nyň arasynda krizis döretmegini özüniň islemeýändigini aýtdy. Davudoglu'nun aýtmagyna görä Orsiýetyň Siriýada uran 57 hawa zarbasynyň diňe ikisinde Islam döwleti topary nişana alınıpdyr. Beýleki zarbalarda bolsa nişana alınan Siriýanyň demirgazyk günmataryna prezident Başar al-Asadyň güýçlerine karşı seweşýän aram opozisiýon güýçleri bolupdyr. Türkiýanyň häkimet başyndaky AK partiýasynyň sözçüsi Ömer Çelik 7 oktýabrda Orsiýetyň geljekde hawa geňeşligini bozmagyna Ankara howp diýip garar diýdi. Bu aralykda Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Ors uçurlarynyň Siriýanyň serhedine Türk hawa geňeşligini bozmagyna öz ýurdunyň çydap bilmejekdigini aýdyp, Türkiýe hüjüm etmek NATO'ga hüjüm etmekdir diýip duýduruş berdi. Erdoğan 6 oktýabrda Brüsselde geçen metbuat ýygynyna Ors uçurlarynyň Siriýada alyp barýan hawa kampaniýalaryna Türkiýanyň hawa geňeşligini bozanlygy barada Orsiýet ençeme mesele boýunça hyzmatdaşlyk edip gelýän Türkiýe ýaly bir dosty ýetirse, onu ol köp zady ýetirer, ol muny bilmelidir diýdi. Erdoğan Tehran bilen Moskowany Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň döwlet terroryny saklap galmak barada iş alyp barýanlykda aýplady. Orsiýet 3 oktýabrda bolan waka yaramaz hawa sebäpli sanlyca sekonda çekdi diýer. Ol 4 oktýabrda Türk hawa serhediniň 2-nji gezek bozulmagyny hem derňeýändigini aýdýar. NATO'nun baş sekretari Jens Stoltenberg 6 oktýabrda Orsiýetyň Türkiýanyň hawa geňeşligini bozmagy tötänden bolan hadisa meňzana okdydy. Tötänden bolýan hadiseler hawply ýagdaýlary döredip bilýär diýip Stoltenberg aýtdy. Siriýada hawa kampaniýasyna 30 sentýabrda başlanan Orsiýet özüniň Islam döwleti toparyny we beýleki islamçylary nişana alýandygyny aýdýar. Ýöne NATO bilen ýaran döwletler Orsiýet öz hüjümlerini prezident Asada karşı beýleki toparlara gönükdirýär diýip alada bildirýärler. Hormatly dinleýijiler, Germaniýada kärdesimiz Aral Perwişi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Siriýa konfliktinden demirgazyk Awganystany türkmen Awgan serhediniň boýlaryna geçeliň. Bu sebäpde Taliban jeňçileri bilen hökümet güýçleriniň arasynda alym merdimli söwgeçler barýar. Käbir ýerler birden Talibanyň eline geçse, birden hökümetçi güýçleriň eline geçýär. Şol wagtda hökümetçi güýçleriň arasynda agdalalygyň döränligi barada hem habarlar bar. Bu sebäpde soňky maglumatlary kawulla habarçymyz Saýmerdan uly Muratdan alalyň. Demirgazyk Awganystanyň Serpil welaýatynyň Köhüstanat adly etrabyny jeňçiler ýene basyp aldy. Köhüstanat etraby Sahel çabagynyň dowamında Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda ençeme gezek elele geçdi. Serpil welaýatynda bolan çatışykda Awgan güýçleri ýitki çekipdir. Onlarca Awgan harbisi jeňçileriň eline ýetir düşüpdir. Köhüstanat adly etrabyň ýene jeňçileriň ýeçiline geçendigini Serpil welaýatynyň polisiýasynyň başlygy general Muhammed Asip Jebbarhil boýnaldy. Awgan güýçleri hüjümçilere garşy göreşdi. Ençeme sagatlap çatışyk dowam etdi. Ýöne Awgan güýçleri ýyda çekilmäge mejbur boldy. Şonuň netijesinde Köhüstanat etraby Talibanyň kontrolyna geçdi diýip general aýtdy. Köhüstanat etrabyny jeňçiler öňem 2 gezek basyp aldy. Vice-prezident general dostumyň ýolbaşçylygynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirildi. Köhüstanat etrabam jeňçilerden ýydyna gaýdyp alındy.
Serpil vilayatynyň polisiýasynyň sözçüsi Amaneddin Amanynyň aýdysynça Erbaki atly yerli ýaraglaryň arasynda agdalylyk döräpdir. Fursatdan peýdalanyp, jeňçiler Köhstanat atly etrabyň merkezini ele geçiripdir. Etrabyň obalaryna jeňçiler iýeläpdir. Serpil vilayatynyň böýleki etraplarynyň obalarynda da jeňçiler hereket edýär. Serpil vilayatynyň merkezine de jeňçiler we hemsalýar diýip Amany aýdýar. Harekat-ı ulusvali Köhstanat Qalayşar ve hamide jang juryon paýda kat polisay mahalima. Demirgazyk Awganistanda Merkezi Aziýaly jeňçileriň hem yerleşendigini yerli resmiýetler aýdýar. Türkmen Awgan serediniň goýunda da çet ýurtly militanlar toplanypdyr. Serpil vilayatynda Özbegistanyň Islam harekatiniň agdalarynyň hereket edýändigini vilayatyň hakiminiň wezipesini ýerine ýetirji Abduljabbar Hakbyn aýtdy. Merkezi Aziýaly jeňçileriň öz aýal maşgalasyny ýanynda getirendigini hakim ma'lum etdi. اتباع کشور ازبکستان و مخالفین ازبکستان از خانمای ازبکستانی در اونجا تقریبا Awganistanyň Içeri işler ministriniň orunmasary Muhammed Ikram Ýawar Serpil vilayatynda jeňçilere garşy harby operasiýanyň geçiriljekdigini aýtdy. Jeňçilere garşy hawa darbasynyň urulýanyny ol belläp geçdi. Fatay hawayym hamray ma hamohang hastand. Man haray hawayi ra ma dar qismaty Köhstanat anjam dadım. Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan vilayatynyň Derdab atly etrabyna da jeňçiler hüjum etdi. Vilayatyň Goştepe atly etrabynda hem Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk barýar. Demirgazyk Awganistanyň Faryab vilayatynda hem dartgylly ýagdaý dowam edýär. Şaýmerdan oğlum Radi Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýollar. Öz adreslerinizi metduat, email belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmän. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleýijiler, habarlar günnälik programmamy dinleýärsiňiz. Inne Awganistandan Türkmenistana geleliň. Türkmenistanyň hasap alınmadyk jemgyýetçilik guramasynyň başlygy Muhammed Kelemenow Ýewropa ýurtlarynyň birinden Azatlyk radiosyna telefon edip türkmen häkimetleriniň ýanamalary ýararly ahyry maşgalasy bilen ýurdu terk etmäge mezur bolanyny aýtdy. Biz buradan Muhammed Kelemenow bilen onuň ýüzbeýiz bolanyny aýdýan kynçylyklar barada söhbetde şolluk. Inni şol söhbeti birlikde dinläliň. Muhammed, nesen Türkmenistanyň maşgalaň bilen çykyp Ýewropadan oturumýan gaçyp atalga soramaga geleniň aýdýan. Eýsem buňa näme sebäp boldy? Näme üçin Türkmenistany terk etdiňiz? Şuň kun Türkmenistan terk etmäne bir topar sebäpler bar. Mezur boldum. Mezur ýagdaýda maşgalam alyp çykmadam. Başga çykylga garmady. Sebäbi inni diňe türme bilen haýbat atýarlar. Gönü özüme biraz edilmeýänler maşgalama aýalyma türme basar diýip haýbat atýarlar. Zaýlamda ally elinden, işlemede ally elinden. Inni daşna çykaýmadak başga bir hiç çykalgánmady. Muhammed, siz zaýlamda alny diýäňiz, türme haýbatyny atýar diýäňiz, muň sebäbi näme? Anyk sebäbi barmy? Sebäbi men näçilber jemgyýetçilik guramasyny bilen meşgullanýan hökümete değişiklikler jemgyýetçilik guramasyny resmileşdirmek bilen we ol işi alyp barmak bilen meşgullanýan. Şol işim düýp sebäp bolup durýar. Sebäbi adam hukuklaryny goramak Türkmenistanyna hökümet üçin iň bir ýat mesele bolan soň şol iş bilen meşgullanyp mawy gadagan edýärler. Muhammed, siz nähili jemgyýetçilik gurama döretdiňiz? Nähili iş etdiňiz bu ýurda? Jemgyýetçilik guramasyny men 2004-nji ýyldan bäri döredip soň bilen işleşip gelýän. Bu Türkmenistanyň adam hukuklary, ýagny eşdýän bolsaňyz zaý kılmak, ýerine zaý bermezlik ýa-da raýatlaryň işlerini elinden alyp bolary biýüne
türme uğratmak, dürlü garaýşly, dürlü pikirli adamlar iýdarlamak, şu meseleler bilen esasy meşgullanmam ben. Siz anyk näme işetdiňiz şu urda? Sebäbi kändir eşdilmedi şu zatlar. Siz anyk näme işetdiňiz? Anyk mysal aýdyp biljekmi şu urda? Anyk mysal hökmünü görkezip bolýar, ýöne atlaryny aýtmak ýene neme bolup dur? Sebäbi ýerde atlaryny raýatlan aýtsam, olar ýene iýdarlanjak. Zaý meselesine kömek etdim adamlary, hukuk meselesini sebäbi jemgyýetçilik guramamyzda hukukçylar bar, gerekli yerlerine kadiyeti yüz tutmakta ve kadiyetin çıkaran çözütlerini tereden yazmakta ya da insan komisal bir güne bir varacı daha soğudun kadiyetin üstülerini suud edip maşgala varacını bir güne türmeye verdiler. Son mesele. Aytsam sanardan köp sebebi şu işlerin meşgulunmağın öyle eylem hükümede karşı hata ediliyor. Onun için iýdarlanyp giýjewniň dowamyna gelip giden yerlerin, gelip giden adamlar hemme soral. Hiçli işlemene mümkinçilik ýokda, mümkinçilik ýok işletmä şol urdu. Muhammed, siziň guramaňyz hasabalyny resmi taýdan ýa alınmadymy? Resmi taýdan alnaýmaly boldy, sebäbi resmi ýagdaýda ýüz tutup menne Adalet Ministrliginiň jogaplary bar. Ýygyderli her 6 aýdan 1 ýyldan resmi taýdan resmileşdirmek hakyndaky mesele bilen dürlü halkara urumlarını da yüz tuttum. Adalet Ministrliğini de yüz tuttum. Her kerede resmileştirer, tölenmeli pulunu tölen sonunda resmileştirecek. Şu cevaplar bar himneste edilen resmileştirmeye gerek gelenini duruverýär. Indi şu resmileştirilmedi guramaňyzyň iş üçin siz şeýle ýagdaýa düşdüm diýjek bolýaňyz. Şeýlemi? Awa. Muhammed, Adatlyk radiosyna beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň Ýewropa çykmagy mezur bolanyny aýdýan Muhammed Kelemenow bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eger türkmen häkimiýetleri bu tema boýunça öz pikirlerini aýtmak isleseler, olar üçin hem Adatlyk radiosynyň mikrofonunyň açykdygyny ýatladýarys. Gepler Adatlyk radiosu, hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimiz dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow goňşy Özbegistany sapar edýär. Şol wagtda resmi metbuat bu iki ýurduň arasynda gatnaşyklaryň ýyl-ýyldan goglanýanlygyny aýdýar. Emma Özbegistanyň Türkmenistany durmuşa çykan gyýyllaryň pasport almagyny süýrenjeňlige ýol berilýänligi barada hem ýygyderli habarlar gelip gowuşýar. Habarçymyz Sultan bu arada daha soğully sona bilen söhbetdeş boldy. Inni bilelikde şol söhbetdeşligi dinläliň hormatly dinleyijiler. Indi edil şun şol Özbekden Türkmenistana gelin bolup düşen gellerin ýagdaýy nähili, şolara bir wagtda raýatlyk berilen okdydylar, pasport berilen okdydylar. Şuda soğudy şu gellerin ýagdaýy nähili. Şu Özbekden düşen geliller wagtynda hele pasport alan ok. Biz pasportam ýürelleri var. Ecelerinde dedelerini görmediklerim ba, eceleri dedeleri berige pul toylap ötüyle, şunnet görüşeyle. Hele köpüsü ba 10 yıl yürgeller ba, 15 yıl yürgeller ba, hele pasport alan ok. Yok diye pasport. Hevevini düşündüren oklar mı? Yok, bolye dedi, aşkattan bolsa bolye bolmasa bize ne tel diye. Bize de ilaç yok diye. Daşa uzat yani. Daşa uzat ya. Ondan sonra Aşgabat'a gelip yüz tutup gören oklar mı? Yüz tutup gördüler, dokument gelsin o yaktan beyleti büzetmeli dedi, neçe yıl öttü bilmeyiz. Vaktinde alan ok, azrak aldı, azrak kaldı şunu. Köpüsü ariyaka geçiriverdiler. Dokumenti bolmansı Özbek'e. İzine kaytarıverdiler. Gelirlerini, Özbek'teki Türkmenlerini bäriге kaytardılar, geçiriverdiler. Köp adamın semyası bızıldı şeylet. Adam tüydü bilen o. Adamısı gitip bilen o, ayalı qaytı. Bolanı şunu bilen maşkala bızılıyor. Onu çağı oldu, çağı nemetti? Çağalaram şu tayda kalenem, nemdesi şu anda doğulan ahır, bäriге ötürmeye. Kıyın oluyor, ötürsedem kiyini avratını kaytarıya, bu masa bası veriyor. Onun şu çağalar doğulanda şoları şahatnama, doğul şahatnamasını var alıp bilýärler mi? Şolar da hakikaten geçmedik oldu, İzzet'nin pasportu yok oldu. Şunu alalları var, almadıkları bäriге qayty alganları şu tayda kalýarlar. Jallalary Özbekden näme şähertnama alýarlar. Jalla mesleri şähertnama almy bäriге ötüp giterleri var. Ejesi bilen dedesi kalýar o tayda. Şunun gelirler. Ha, berden Türkmenden giterler ve anda şahatnama alıp bilmese bäriге qaytarıverdi. Adamı o tayda kalýar, çağalar bilen bäriге gelýär ejesi bilen.
Neçin ejesinin familiyasında da şunçuna veya geçirmeye. Şunçin balası çağaları bilen ejeler bilen berge oturuyor. Onun başlarına cerime zat bir neme vida diye son cerime töläp ýasalan wagtlar bolýar diye şu pul töläp hökümete ýaşaýarmyşlar pul töläp. Endi jallyrak adam bolsa onda bir şundi neleri bolsa güçlü adamları bolsa cerime töläp galýarlar. Dokumentinin beýle kiçkine pasport ýaly kagaz ýazyp alýar. Netmegenler şu taýda galýar. Kıyın da bizlere kıyın. Ona canlı adam gerekti. Adam bolsa oňgorup bile, oňgoranmajak oňgorup bilmeye. Düşünmese bula. Mesela için durmuşda nähili bolarny düşünmeye kalkotçu bolsa näme bolýar? Ýüre beretdi. Bärige geçirse geçi, otur dese oturuyor şunun ýaly galýarlar. Bärigem geçip galýarlar. Şöyle Türkmenistan'ın prezidentinin adına şu gelirler bir raýatlyk bermek hakda, pasport vermek hakda ýutudan oklarmy? Ýazmaçy ýutudan oklarmy Aşgabatda gelip? Yüz tutuyla tutan bilen vaktinde o hatları var mı? Yüz tutarlar. Kinden qaytıyor. Böyle doğrulanıyor dedi bolanı şunu bilen doğrulanmıyor şunu bilen kalıp gitti. 3 merte yazın. Üçsünden bir şunu diyen şuna şeyle haber geliyor başka haber gelmiyor. Prezidente. Dine düzetes dedi düzelmiyor o. Ahir özün yazın bizar oleng da ahir koyun da. Netyen. Seni yazanını gözünü tutmasa netmeli oluyor. Hormatly dinleyijiler, daha şogully sona bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Adatlyk radiosu bu temadan sosial ulgamlarda ýürüýte forum hem açdy. Oňa tesvir ýazanlaryň biri Ersin İlhanlowly şeýle diýär. Aýalymda hem türk, hem türkmen pasporty bar. 2 ay mundan odal Türkmenistana gitdi. Bu yerde goşur ayatlyk kabul edilmeýär. 2den birini saýla diýipdirler. Maşgalasy Türkiýede bolan soň türk watandaşlygyny saýlap aldy. Inni bu mesele 6 aýda çözdiler. Sizi şondan soň ýurtdan çykarar diýipdirler. Çağalarym bilen başa-baş gallym diýip Türk raýaty şikayet edýär. Bu temadan ýazylan tesbirler okumak üçin hormatly dinleyijiler, Adatlyk radiosynyň sosial ulgamlardaky sahypalaryna girin we bu urdaky tejribelerini paýlaşyň. Şeýle-de bugün Adatlygyň saýtynda Moldowada arhivden tapylan hatlar barada taýýarlanan video reportaj çap edilýär we ol video reportajy görmäge çagyrýar. Sebäbi ol hatlar Moldovan raýatlar tarapyndan geçen asaryň 40-50-nji ýyllaryna Stalin'e ýeberilipdir. Emma Stalin olary hiç wagt okamandyr. Tersine ol hatlary ýazan adamlaryň başyna sibir sürgünlügi ýaly bela beterler ýinipdir. Adatlygyň web saýtyna gelin hormatly dinleyijiler. Gepler Adatlyk radio hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günneligimiziň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi saatlar kesme habarlar bilen dowam etdirýär. Şeýle-de gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň hormatly dinleyijiler.